Ozalky Sowet Respublikalarynyň ençemesinde 1917-nji ýyldaky Bolşewik rewolýusiýasynyň ýyl dönümi ýatlanyp geçirildi. Moldowanyň paýtagty Çysynawyda Kommunist partiýanyň ýüze golay tarapdary bolşewikleriň lideri Vladimir Leniniň heykeline gül destelerini goýdular. Qazaqstanyň paýtagty Almatyda hem kommunistler Leniniň ýadygärligine gülleri goýdular. Bu heykel Almatynyň merkezinden şäheriň çetine göçürilipdi. Qırgızstanyň paýtagty Bişkekde de kommunistler Beýik Oktyabr rewolýusiýasy diýilip atlandyrylan bu tene bagyşlap ýürüýte çäherler geçirdiler. Belarusyň paýtagty şäheri Minskde harbylar we talipler bu tene bagyşlanyp gurnulan ýürüýte çäherlere gatnaşdylar. Diňe Qırgızstan bilen Belarus Bolşewik rewolýusiýasyny resmi bayramçylyk hökmünde belleýärler. Rusiýanyň paýtagty Moskwada bolsa oppozisiýadaky Yabloko partiýasynyň wekilleri ýürüýte demonstrasiýa gurnap 1917-nji ýylda bolşewiklere garşy görüşendiriň hatirasyny tutdy. Gürjistanyň paýtagtynda protestçiler Tbilisiň şäher geňişliginiň daşynda ýygnanyp, jemgyýetçilik mini awtobus uluglary bilen bagly hyzmatlaryň bir kampaniýa berilmegine garşy nägileligini bildirdiler. Demonstrantlar tenderiň bir kärhana berilmegi netijesinde yerli beýlik miňlerçe kampaniýalaryň işsiz galmagynyň mümkindigini öňe sürdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şunky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.